Durmuşun manatı hakda pikir edende käbir sözler yüreğine has hem çüň aralaşýar. Degişli degişmäni tanqidi we adam tebigatynyň ustad synçasy Mark Twain'in diňe ýazyjy däl. Hakikaty söz bilen beýan eden beýik şahsiýetdir. Çünki eşçeklerimiziň diňe bir söz däl, eýsem wagtyň aňarsyndan gelýän içki garaýyş bolup durýar. Durmuşyň ilk möhüm iki güni bar. Biri dünýä iýne günüň, beýlekisi bolsa näme üçin dünýä iýneniň bilen günüň. Adam diňe şol ikinji günni başyndan geçirenne hakykatdan hem ýaşap başlaýar. Galany bolsa diňe taýýarlykdyr. Adamyň hakyky käsiýeti hiç kim görünmeýän mahaly etýän hereketlerine ýüze çykýar. Gizliň edilen ýagşylyklar asarlygyň iň belent nişanydyr. Sesde dogruçul bolsa iň ýokary ahlakdyr. Hemmemiz aýynky ýaly garanky tarapymyz bar. Görünmeýän tarapymyzda hiç kimin bilmeýän hekaýalary bardyr. Adamyň diňe görünýän tarapyna baha berseňiz, asıl hakikaty sypdyrarsyňyz. Çünki her bir adamda özüne degişli garanky giçesi bardyr. Bilim mektepde öwrenýän zatlaryň dälle, mektepden soň ayakta durmaga kömek etýän zatlaryň adydyr. Mektep maglumat berýär, emma durmuş paýhas isleýär. Paýhas bolsa synagdan soň berilen jogapdyr. Sebäbi durmuş ilki synag etýär, soň sapak berýär. Hakikat aýtmak her wagt bähwitlidir. Sebäbi ýatda saklamaly zat ýokdur. Yalan bolsa aňy ýadatýar. Hakikat insanyň wyjdanyna rahatlyk berýär. Şonuň üçin dogruçul bolmak özüňe edip biljek iň uly ýagşylygyňdyr. Adamlar näme diýenini unutup biler, emma olara eden duýgudaşlygyny hiç haçan unutup bilmez. Bir ýalgaryş müň sözden güýçli bolup biler. Yürekden çykýan her bir söz kulaga däl, kalba siňýär. Hemmemiz bir nalaç edeýin. Ýöne dirli uğurlarda müň oýun almak dälle inkar etmek howpydyr. Sebäbi näme bilýändigini bilmeýän adam öz nalaç edeýindiginiň içine ýitip gitýär. Wyjdan adamyň içindäki kazadyr. Wyjdany bilen nädogry hereketden gaça durýan adam ahlaklydyr. Hakyky ahlak gözlerden uzakda da adalatly bolmagy başarmakdyr. Özüni beýik saýan ulumsa adam bilen jedelleşme. Ol ilki seni derejesine çeker, soňam seni tejribesi bilen yeňer. Zehin bilen näl, pesbälik bilen yeňjek ol. Käte iň akylly jogap dymmakdyr. Durmuş her wagt töbekkilere we batyr adamlara bayrak berýär. Bir zady edesiň gelýärmi? Säginmi? Gorky seni saklamasyn, yeňmesin. Wagt geçip barýar. Batyrlygyň galman biler. Emma şu wagt başlasaň, ýyllar soňra gowy dipdirin diýersiň. Adam tebigaty ähli döwürleriň iň çalşyrymly sirli zadydyr. Käte ýamanlygy ýagşy hasaplaýarys, käte ýagşylygy jedalandyrýarys. Emma hakyky paýhas ýadgyrymyzdan ilki düşünmäge çalyşmakdyr. Dymmak käte iň müýçli sesdir. Jogap bermeýän wagtyň hem ähli zady aýtýarsyň. Çünki dymmakdan bilen gelen reaksiýa köplenç qeýkylykdan hem täsirli bolýar. Bagtyň sary nämede bilýärmiň? Bar zadyňa şükür etmegi bilmekdir. Köp zady islemek däl, az zadyňda kanagat edip rahatlyk tapmakdyr. Çünki rahatlyk zatda däl, içiňdedir. Bir zady etmegiň gowy ýolunyň biri derru başlamagyňdyr. Säginme, kömege garaşma. Ähli zat güläli gulluk bolsa nip garaşma.
Çünkü durmuş hiç kaçan gülalığılık bolmaz. Emma sen başlasan ähli zat öz yoluna girip başlar. Düşman kazanmak ansat zat. Emma hakiki dost tapmak ömürlük baylıktır. Dostluğun düýbi çuň bolsa, tupana da yıkılmayan ağaçtır. Bizi durmuşda yadatyan zat eden işlerimiz der. Etmen galan işlerimizin ökünçleridir. Özün üçin bir zat etmesen, hiç kim senin üçin yerini yetirecek bolup durmaz. Güýçli bolmak hemişe ýokary ses bilen gyýyrmak däl, käte güýçli bolmak hemmeler dyman wagty hakykaty aýdyp bilmekdir. Ömür gysga, kadalar boz, tiz bagyşla, hayaljaktan öp, yürekden söy, ähli zady giýje galmazdan ýaşa, çünkü wagt izini gaýtaryp bolmaýan bir sowgatdyr.